Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlygy baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşme başlaýar. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanyň Berdimuhammedow ministrlik kabinetiniň başlygynyň o wetena toplumyny gödäwçilik edýän ornmatarnyň o wukujylyk we daşky uşagy goramak ministriniň Aşgabat şäheriniň hemem welaýetliň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly video aratnaşar arkaly nowatdaky iş masadyna geçirdi. Onu ýurdumyzda azyk bolçulugyny üçinetmek, sebitleri hemem paýtagtymyzda durmuş ykdysata dönüşdirmek, şanly senleri münasip derejede dagranmak, şeýle-de mögümlüğini o wukujylyk işler bilen baglanşykly meseleler garaly. Hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş masagyny açyp, ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjewa söz berdi. Häkim şu günleri paýtagtymyzda alınıp barýan işleriň ýagdaýy, aýratynda ýurdumyzyň baky bitaraplygynyň şanly 25 ýyllyk bayram münasibetli ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän disgalardaky gurulşyk işleriniň diýipginlerini ýoklandyrmak ugruna ýaýbanganylan giň göçerli işler barada hatabat berdi. Bellenşýäli ýurdumyzyň baş şäheriniň köçeleriniň oruna teýilgäklerde we meýdançylarda bayramçyk münasibetli ýerine getirilýän bizek işleriniň barşy paýtagtymyzyň etraplarynyň çäklerini awadanlaşdyrmak maksady bilen degişli gullyklaryň sadaşkly işini ýola goýmak oruna maksatnamalaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Binalaryň gurulşygynyň diýipginlerini ýoklandyrmak, olarda häzirki zaman gurulşyk serişdelerini ulanmak we gurulşygyň ýokary hil derejesini üpsün etmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ak mermerli Aşgabatda alınıp barýan işleriň ähli görkezleri babatda nusgulyk derejede iyi bolmalygyny ünsüçekdi. Şäherde arasaçylyk işlerini iýdigderli alyp barmak, binalaryň ýanyşyk ýerlerini awadanlaşdyrmak meseleläriniň iýdigderli gödäwçilikde saklanmalygyny tapşyrdy. Şanly tenem nasibetli ulanmagy berilmegi gödüňde tutilýän disgalaryň gurulşyklarynyň öz wagtyna tamamlanmagyny üpçün etmek, dürli maksatly disgalaryň gurulşygyny milli binagarlyk ýörelgeleri bilen häzirki zaman tejribelerini utgaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Bu babatda häkimi bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Aşgabaty durmuş ykdysatydan ösürmegiň baş şäher gurulşyk maksatnamasy innovasiýa we ýöňdürgüçilikli çemeleşmeleriň esasyna ýöňde barjy tehnologiýalary hemde işläp düzmeleri iň gowy dünýä tejribesine ulanmak arkaly ýöňde goýulan wezipeler çözmäge gönükdirlenir diýip döwlet başlarymyz bellädi. Sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş masagyna soňra hormatly prezidentimiz Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Hemde şol bir wagtyň özünde ministrler kabinetiniň başlygynyň o wetenagy toplumyny gödäwçilik edýän ornmasary Urab Geldiýewem göni video aragatnaşyga çagyrdy. Häkim welaýatyň çäklerine işleriň ýagdaýy, mögümlüğin obagçylyk işleriniň diýipginlerini güýçlendirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Hatabatyň başynda welaýatyň gowy meýdanlaryna hereke edýän obagçylyk teýinkelerini büýükdensiz ulanmak, paýta ýygymly guramaçykly geçirmek we ýygnalan hatyly harmanxanalara daşamak boýunça ýerine getirilýän sadaşkly işler barada maglumatlar berildi. Paýtaçy kärenetçiler ýetişdirilen hatyly dol we ýetkisiz ýygna almak ornuny öňürjükli dähmet çekerler. Şeýle hem häkim güýlük buğday ekişiniň agreten kadra laýyklykda dowam edýändigini aýdyp, bu mögümde ulanýan teýinkelerin we enjamlaryň büýükdensiz işlemegini üpsün etmek üçin görülýän çäreler, ekşi wagtyna gurulýan teýin hyzmat we göýgöç kazanlan ýerlerde geçirilýän iýdek işler barada hatabat berdi. Wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna güýlük soganyň ekşini belirlenen möhletlerde tamamlamak, şeýle-hem beýleki güýük ekilleriň hasylyny öz wagtyna ýygnap almak, şol wagtyň özünde alınıp barýan işleriň agreten kada laýyk gelmegini üpsün etmek boýunça toplumlaryň işler amal aşyrylýar. Şonuň bilen birlikde wilayatyň çäklerine bina edilýän dürli maksatly disgalardaky hususanyna ulanmagy tapşyrylmagy watanymyzyň bitaraplygynyň şanly 25 ýylyna meýilleşdirilen binalardaky gurulşyk işleriniň ýagdaýy barada hatabat berildi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, wilayatda ýetişdirilen paýta hatylyny gysga wagtda we ýetkisiz ýygnap almak üçin ýerur bolan guramaçylyk işleriň geçirilmeligine ünsüçekdi. Şeýle-hem ýygnalan hatyl paýta rasylaryjy kärhanlarda ýokary hil derejesinde gaýtadan işlenmeliler. Mundan başga da wilayatda güýlük yer almadan göýük we beýleki obagçylyk ekinlerinden ýokary hatyl almak ornuny ähli zerur tagallar edilmeliler diýip hormatly prezidentimiz belledi. Bu babatda vice-premier hemde häkime bir näçe tapşyryklar berdi.
Döwlet başlarymyz vilayeti durumjy ykdysadydan ösürmegiň ilertülýän ugurlaryna çekip, bina edilýän ähli deskalaryň öz wagtyna tamamlanmagy, ýurdumyzyň baky bir taraplygynyň şanly 25 ýyllyk bayramynyň münasip derejede garşylanmagy bilen baglanyşyk meseleleriň iýilikderli gödekçilikde saklanmalygy babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliýew vilayatda alınıp balyan işleriň ýagdaýy, hyzgutana mögümleriň obagçylyk işlerini guramaçylyk we ýokary hille geçirmek ugruna ýaýbanlandyrylan işler barada gatabat berdi. Bellenşýäli agaltyn hasylyny gysga wagtda we ýetkisi ýygna almak, paxtanyň kombaynlaryndan ýygnalýan möçürlerini iýilikderli artdyrmak, ýygyn mögümleriň depkinlerini güýçlendirmek ugruna degişli düzümleriň sazyşly işi üpçün edilýär. Ýygnalan hatyry daşamakda ulanýan tenkalaryň, paxtara salyjy kerhanalaryň hemde harmanhanalaryň büýükdürsiz işi ýola goýulýar. Şeýlekem häkim vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna güýlük buğday ekişiniň depkinlerini güýçlendirmek, ony agrotenk möhletlerde tamamlamak, şonuň ýaly ýer alma, gant çugunlary, göýek we beýleki obagçylyk ekinlerinden ýokary hasyl ýetişdirmek ugruna alınıp balyan giň möçürli işler barada gatabat berdi. Gatabatyň çäklerini şeýlekem watanymyzyň baky bir taraplygynyň şanly 25 ýyllyk bayram münasibetli ulanmagy beriljek deskalardaky işleriň ýagdaýy, şonuň ýaly bayramçyk çäreleriniň medeni maksatnamasy barada aýdyldy. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, mögümleriň obagçylyk işleriniň öýe wagtyna we ýokary hille geçirilmeginiň döwrüň möhüm talap bolup durýanyna ünsjekdi. Şonuň bilen baglykda paxta ýygymynyň depkinlerini güýçlendirmek, taşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklaryň öz watyna geçirilmegini üpçün etmek, ýygnalan hasyly ýokary hille gaýtadan işlemek bilen baglanyşly meseleler hemişe ünis merkezinde saklanmalylar. Şol watyň özünde güýlük buğday ekişiniň agrotenkanyň taraplarına laýyk derejede alınıp barylmagynyň zerurdygyny aýdyp, döwlet başlarymyz göýgöç gadanlan ýerlerde degişli agrotenk çäreleriň ýola goýulmalygyny bellädi. Şeýlekem beýleki ekinlerden alınýan hasylyň möçürlerini artdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bu babatda anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz vilayatda deskalaryň, şol sanyna baky bir taraplarymyzyň şanly 25 ýyllyk bayram münasibetli ulanmagy beriljek deskalaryň gurulşyklarynyň barşy bilen gyzyklanyp, olaryň ýokary hil derejesinde we bellenýän möhletine taşyrylmalygyna ünsjekdi. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow vilayatyň paxtaçylyk meýdanlaryna alınıp balyan işler barada gatabat berdi. Bellenşýäli Daýhan yklasy bilen ýetişdirilen paxta hasylyny dol we ýetkisi ýygna almak, gaýtadan işleýän kerhanalaryň büýükdürsiz işini ýola goýmak ugruna zerur işler alınıp barylýar. Şol bir watyň özünde vilayatda güýlük buğday ekişini ýokary hille we öz watyna geçirmek, şunlukda ekişde ulanýan tenkalaryň we beýleki enjamlaryň büýükdürsiz işini ýola goýmak ugruna maksatnamalaryň işler amala aşyrylýar. Şeýlekem häkim vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna şaly, ýer alma we beýleki obagçylyk ekinlerinden bol hasyl almak ugruna ýerine ýetirilýän sazyşly işler barada gatabat berdi. Şol bir watyň özünde o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleriň üstünlikli bir zaý edilmegi üçin ähli taraplaryň işleri ýerine ýetirilýär. Şonuň bilen baglykda vilayatda bir taraplamyň şanly 25 ýyllyk bayramçylygyny münasip derejede garşylamak ugruna maksatnamalaryň çäreler durumşa geçirilýär. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, o wetanagy tuğdagyny ösdürmäge möhüm ähmiýet berilýändigini, munyň bolsa ýurdumyzda azyk bolşugyny hassa üpçün etmek bilen bir gatarda milli ykdysadyetimiziň kuwatlanmagyna aýratyn möhümdigini belledi. Şonuň bilen baglykda milli liderimiz häzirki wagtda dowam edýän paxta ýygymynyň ýokary derejede alınıp barylmalygyny, ýygym mögüminiň guramaçylyk geçirmek ugruna ähli zerur tagallalaryň edilmeligini taşyrdy. Döwlet başlarymyz bu baradaky gurrungy dowam edip, vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna güýlük buğday ekişiniň depkinlerini ýokarlandyrmak, şol bir watyň özünde toganyň we beýleki güýlük ekinleriň ýokary hasylyny öňürip ýetişdirmek üçin agrotenk çäreleri öň wagtyna geçirmek bilen baglanyşly meseleleriň bir güýdükçilikde saklanmalygyny belledi we bu babatda vice-premier hemde häkime anyk tawşyklar berdi. Şonuň bilen birlikde milli liderimiz watanymyzyň bir taraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň ulanmagy beriljek detkalardaky işleriň ýokary hil derejesini üpçün etmek, vilayatyň etraplaryna we şäherlerine bayramçyk münasibetli degişli belek işlerini ýerine ýetirmek babatda birnäçe tawşyklar berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew vilayatda alınıp barylýan mögümleriň obagçylyk işleriniň ýagdaýy, gurulşygy alınıp barylýan deskalardaky işleriň depkinlerini güýçlendirmek hemde şanly senleri münasip garşylamak ugruna ýaýbanlandyrylan giňerimli işler barada gatabat berdi. Bellenşýäli goýça meýdanlaryna geçirilen paxta hasylyny gysga wagtda we ýetkisi ýygna almak üçin zerur bolan ähli guramaçylyk işleri alınıp barylýar.
Şunu paýta ýygan kombaynlaryň netijeli işini ýyňranan hatylaň paýta kabul edýän bölümleri we paýta rasalagy kärhanalara büýükdensiz daşalmagyny üpçün etmek urny zerur işler ýerine getirilýär. Şol wagtyň özünde vilayetde güýlük buğday ekişini öz wagtyna agriten kadra laýyklykda geçirmek boýunça görülýän toplumlaryň çäreler, gallaç kärnişleriň ýokary ýylly tokum bilen üpçün edilişi barada hatabat berildi. Şonuň ýalyna ýerlerden alınýan hatylaň mülçörlerini artdyrmak, vilayetde şalydan, yer almadan, göýük we bakça ekinlerinden bol hatyl almak urny degişi işleriň alınıp barýanlygy bellenildi. Häkim hatabatyň başynda vilayetde ýurdumyzyň baky bir taraplygynyň şanly 20 ýaşlyk bayram münasibetli ulanmaga beriljek disgalardaky işleriň ýagdaýy barada hem aýtdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan ähli işleriň öz wagtyna hemde ýokary hil derejesinde agriten kadra laýyklykda ýerine getirilişini ýygyderli gödekçilikde taklamagyň zerurdygyna üns çekdi. Şunun bilen baglanykda ýetişdirilen paýta hatylyny öz mehletlerine we doly ýygnap almak, ýygyn mewsiminde zerur bolan ýokary derejeli mümkinçilikler öğretmek we tapşyrylan hatyl üçin hataplaşyklary öz wagtyna geçirmek meselelerine mühim ähmiýet berilmelidir diýip milli liderimiz belledi. Hemde bu wagtda häkime anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz güýlük buğday ekişi bilen bir gatarda giçki yer almanyň, göýük we beýleki obagjyk ekinleriniň ýokary hatylyny öňürmek urny zerur bolan agrotehnik çäreleriň öz wagtyna bir jaý edilmeligini belledi. Hormatly prezidentimiz vilayetde ýurdumyzyň baky bir taraplygynyň 20 ýaşlyk şanly bayram münasibetli ulanmaga beriljek disgalarda gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeligine üns çekdi. Şunun bilen baglanykda vilayetiň ýakly günjeklerine bayramçyk münasibetli degişi bedek işleri ýerine getirilmelidir diýip hormatly prezidentimiz anyk görkezmeler berdi. Soňra Mar vilayetiniň häkimi Anne Berdiýew vilayetde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, mewsimlerin obagjylyk işleriniň barşy, şol sanda paýta ýygymynyň depkinlerini güýçlendirmek, güýlük buğday ekişini öz wagtyna we guramajykly geçirmek urny alınıp barýan hemme taraplaryň işleri barada hatabat berdi. Häkim vilayetiň ekrançyk meýdanlaryna gans şugunlarynyň bol hatylyny ösürip ýetişdirmek, şol sanda olary agrotehnikanyň taraplaryna laýyklykda ýygyk etmek, güýlük yer almanyň, göýük bakça we beýleki obagjyk ekinleriniň ösürip ýetişdirilmegi boýunça hemme taraplaryň çäreleriň durmuşa geçirilýänini aýtdy. Şol wagtyň özünde vilayetiň ähli ýerlerine Türkmenistanyň baky bir taraplygynyň şanly 20 ýaşlyk bayramçylygyny münasip garşylamak, şanly sene münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen dürli maksatly disgalarda gurulşyk işleriniň depkinlerini ýokalandyrmak urny zerur işler geçirilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vilayetiň ekrançyk meýdanlaryna geçirilýän agrotehnik çärelere üns çekdi. Hemde paýta ýygyn mewsimini öz wagtyna geçirmek, ýygnanan hatyly ýokary hili gaýtadan işlemek we bu mewsime dahilli ähli düzümleriň taýyşly işini üpçün etmek babatda häkime degişli tapşyryklar berdi. Şeýlekem vilayetde güýlük buğday ekişiniň agrotehnik mehletlerde geçirilmegini üpçün etmek meselelerine mühim ähmiýet berilmelidir. Şol wagtyň özünde gans şugunlarynyň güýlük yer almanyň, göýük we beýleki obagjyk ekinleriniň bereketli hasylyny almak üçin ähli tagallalaryň edilmeligini belläp, döwlet başlarymyz vice-premier hemde häkime anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz vilayetiň durmuş meselelerini çözmäge hemde bir taraplygymyzyň şanly 20 ýaşlyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen ähli disgalarda gurulşyk işleriniň öz wagtyna tamamlanmagyny üpçün etmäge gödekçilik güýçlendirmegi tapşyrdy. Şunun bilen baglanykda bayramçyk çärelerini ýokary derejede dawarlandyrmak urny ähli zerur tagallalar edilmelidir. Soňra hormatly prezidentimiz obagjylyk we daşky gorşaw gormak ministri Bayram Durduýewi göni video aragatnaşyga çagyrdy. Minister ýurdumyzyň oýtanagy toplumyna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, mewsimlerin obagjylyk işlerini guramaçykly geçirmek urny ýaýlandyrylan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň ekrançylarynyň, oba ähmetkeşleriniň netijeli işini üpçün etmek, olary ýygyderli gollaw bermek, öňüm öňüzleri höwetlendirmek meselelerine ähmiýet berilmeligini belledi we bu wagtda ministre bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urad Gelliýew şu günleri oýtanagy toplumyna alınıp barýan mewsimlerin obagjylyk işleriniň depkinlerini ýokalandyrmak, bu işleriň öz wagtyna we ýokary hili geçirilmegini üpçün etmek, şeýlegem mewsime degişli ähli gullyklaryň taýyşly işini ýola goýmak urny ýerine getirilýän işler barada hatabat berdi.
Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, milli iqtisadiýetimiziň iýdigderli pugtulanmagyna, ýurdumyzyň eksport guwatynyň ýokarlandyrylmagyna, owesinagy toplumyna möhüm ornuň degişdigini belläp, ulgama häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň tanly ulgamyň hemde alman gazananlarynyň ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilmeligini belledi. Döwlet başlarymyz iqtisadiýetimiziň bir näçe pugdaklary şol fanda dokmy senagat üçin derur çyýmar bolup durýan gowçanyň hatyrlygyny artdyrmak, halkymyzyň milli baýlygy hataplanýan agaltyny gaýtadan işlemek meselelerini hemme taraplaryň we ören jogapkärçilikli çemeleşilmeligine ünsçekdi we bu babatda degişli görkezmeler berdi. Milli liderimiz paýtaçylykda alınıp bolýan işleriň häzirki zaman taraplaryna laýyk gelmegi, hatyrlylygy ýokalandyrmak ornuna täzeçil usullaryň ulanmagy bilen baglanyşykly meseleleriň wajypdygyna ünsçekdi. Şol bir wagtyň özünde beýleki owagçylyk ekinlerinden alınýan hatyryň mukdaryny artdyrmak, puwdagy telekeçleri işden çekmek, gaýtadan işleýän senagaty ösdürmek meseleleriniň möhümdigini belläp, hormatly prezident bu babatda degişli ýol başlara anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz fanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen iş maslahatynyň ahyryna ýüňde goýulan meseleleriň wajypdygyny belledi. Şunun bilen baglanykda owesinagy toplumyna tohumçylyk seçki işlerini ýokary derejede geçirmek, owagçylyk we malaçyk önümleriniň ýönelişini artdyrmak wezipeleri möhüm bolup durýar diýip milli liderimiz degişli taşyklar berdi. Hormatly prezidentime fanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir karar watanymyzy hasy ösdürmäge, halkymyzyň abadan, dürejlikli durmuşyny üpçün etmäge gönükdirilen işlerine üstünlikleri arzu etdi. Ine bolsa hormatly prezidentiň adyna gelen gutluw haty bilen tanış edýäs, onu şeýle edilýär. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşylyk münasibetli Tunis halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan tüý sürekden gutlawlamy, hemem siziň Aly Hedratyňda berkjan saglyk we bagyt baradaky Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa, mundan beýlekde öňüňizlik we güllät şu aradaky iň gowy arzulamy beýan etmek meniň üçin uly hormatdyr. Pursatyn peýdalanyp siziň Aly Hedratyňyz bilen iki taraplaryň dostluk gatnaşyklaryny hemem doganlyk haklamydan umumy bähitleriniň hatirasyna hyzmatdaşlyk boýunça bilelikde işlemäge taýýardygymy tasdiklaýan Kais Said, Tunis Respublikasynyň prezidenti. Ýurdumyzyň ähli urlardaky üstünlikleri hormatly prezidentimiň il ýurt bähwidine gönükdirilen özgörtmeleri bilen berk baglanyşykydyr. Dürli urlara başlanyp geçirilýän maslahatlarda watanymyzyň ösüşleri, hormatly prezidentimiň raýatlaryň bagtyýarlygyny nazarlaýan işleri giňden beýan edilýär. Türkmenistanyň halk maslahatynyň gelip çykýan wezipeleri ýurdumyzyň ösüşleri bilen baglanyşykly Türkmen aragatnaşyk agentligi tarapyndan geçirilen maslahat konstitusiýon özgörtmeleriň batly gadamlary diýip atanarly. Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy çözgütüne başlanan maslahat Marw vilayet hadi tarapyndan geçirilip, olu işiň häsde besendi. Hormatly prezidentiň öz halkyna sowgat eden Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri Almy ensiklopedik kitabynyň tanışdyryş dawarlary halkara ansanperwer urumlary we ösüş universitetinde Maýa Qulibadynaky Türkmen Milli Konservatoriýasynda Türkmen Howa ýolları agentligine Ahyl vilayet gümrükhanasynda Aşgabat serket birikmesine geçirildi. Tanışdyrylış dawarlaryna kitabyň uly ähmiýetiniň bardygy aýratyn noktaly. Türkmenistanyň mejlisiniň jemgyýetçilik guramlarynyň bilim ministrliginiň Türkmen döwlet beden terbiýe we sport instituty bilen birlikde geçiren maslahaty hormatly prezidentiň ansanperwer siýasaty bagtyýar durmuşyň gözbaşy diýilip atlanyrly. Maslahata gatnaşyjylar hormatly prezidentiň ýurdumyzda sport ulgamynyň ösülmegine ýokary derejede ünsberýänini aýratyn noktamak bilen bu aladylar üçin gahrman arkadamyda hoşallyklaryny beýan etdiler. Sport şäherlerine giňer merilmegi ýokary netijelerden başlangyçdyr. Maslahat ýurdumyzda sporty ösdürmek boýunça amal aşyrýan işler üçin hormatly prezidentiň hoşallygyň öz bolşy beýany urly. Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika institutyna geçirilen maslahat ýanglanýa watanyna bagtyň muhamy Türkmenistan beýtaraplyk mekany watanlarly. Davaral şäheri bagty taraplamydan şanly 25 ýyllyk toýu bilen baglanyşykly geçirildi. Maslahatda hormatly prezidentiň içeri we daşary siýasatynyň dawarlanmasy bagty taraplamydan watpy dogrusyna buýsançy söhbetler edildi. Halkara Neft we Gaz Üniversitetinde sanly ulgam boýunça geçirilen şäheri işiň bilen tapawtandy. Häzirki döwürde ähli urlarda sanly ulgama geçmek döwrüň talaby bolup durýar.
Türkmen Owa Hoşuluk Institutu bilen Türkmen Owa Hoşuluk Üniversitetining arasynda uzak aralykdan teleköprü arkaly okuw tapa geçirildi. Onu şu gün ülke dowam edýän daýhan ihlasy bilen ýetişdirilen gowuçy hasylyny ýygnamakda agresenikaның talaplaryna laýykda alınıp barlayan işler barada özara pikir alşyldy. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunda hormatly prezident bilen gowludan Türkmenistanda daşary ýurt dillerini okutmagy kämilleşdirmäň konsepsiýasyny durmuşa geçirmäň çäginde talip ýaşlaryň arasynda meýle tinçler hemişelik bir tarap watanmadan wagtçylara atly dawral çäre geçirildi. Dawra gatnaşyjylary döredilýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezident bilen alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň Halkara gatnaşyklary institutunda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmat guramasynyň Türkmenistanyň merkezi idara tarapyndan Türkmenistanda jurnalistika hünerini okuyan talipler üçin okuw sapa geçirildi. Bu okuw sapagyna talip ýaşlar jurnalistikanyň halkara derejesindäki orny barada daşary ýurtly hünermenler bilen özara tejribe alşdylar. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezident bilen parasatlyk hem öňden görjekli syýasatynyň esasynda ýurdumyzyň dokma senagat pudugyň beýleki ulgamlar bilen bir hatarda ösüşiň täze berendiklerine gadamasy. Balkyn welaýatynyň Bereket şäherindäki tikin kärhanasy bu öňde barjy pudugyň göreleri işleýän kärhanalaryň hatarına tanalýar. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň geçen hasabat döwründe ýokary zähmet üstünliklerini eýe bolmagy başaran büyütkin fabrikanyň ussat tikinçleri şu günlere gowuşamaýan depkine zähmet çekýärler. Bu döwrüwap kärhanada dünýäniň iň öňde barjy kompaniýalarynyň ösen kädirki zaman ölüňlerine laýyk gelýän täze enjamlarda işledilmegem bereketli tikinçi gelin gyýlaryň görnükli ykdysady netijelere eýe bolmagyny uly ýardam berýär. Tikin kärhanasynyň ezberelli tikinçi gelin gyýlarynyň agzy bir zähmet çekmekleri netijesinde Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalynyň geçen döwründe de ýokary zähmet üstünliklerine eýe bolmagy bolsa aýratyn bellenilmäge münasipdir. Muňa ötkinçi zenanlaryň şu hasabat döwründe meýilnamadan artyk müňlerçe manatlyk önüm öndürmekleri bütün aýdynlygy bilen kepil geçýär. Şeýlede tikinçiler Türkmenistanyň dokma senagaty ministrliginiň garamagyna dokma we tikin kärhanalaryndan önümçülüge zerur bolan matany almak bilen buyurjularyň her bir taşlyklaryny we buyurmalaryny üstünlikli ýerine ýetirmek hötdesinden gelýärler. Tikinçi gelin gyýlar şu günler her bir buyurmalary belenen möhletde berja etmek üçin özleriniň iş tepkinlerini barha güýçlendirýärler. Bu bolsa olaryň ýetip gelýän baky bir taraplygymyň şanly 25 ýyllygyna uly zähmet sowatlary bolar. Hormatly prezident bilen ýurdumyzyň owa hoşalygyny düýpli ýokary götürmek baradaky aladarynyň şäherinde ekrançylara tehnika, tohum, dökün, suw awatyny berýän beýmeçür kömekleri gollawlary daýhanlaryň bereketli toprakdan bol hasal almaklaryna uly ýardam berýär. Ähli wagtlarda berilýän kömek gollawlardan giňden peýdalanýan Mara welaýatynyň owa hoşalyk işgärleri adyklyk ekin bolan gançygynyň bol hasalyny ösürip ýetişdirmekde ihlasy zähmet çekýärler. Häzir welaýatyň ekrançy bagda ýahandary güýzlük gançygyny eklen meýdanlarda ekinlere agresenikanyň talaplaryna laýyk ýygy edýärler. Mara welaýatynyň ekrançylary şöyle garlar ondan soňra bugdadan boşan ýerleň 14.900 hektaryna gançygynyň ýokary hasyl berýän tohum ekdiler. Mara şäher açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti bilen özara şertnama baglaşan welaýatyň önüm önürçileri häzir günlerde ekinlere ýygy etmek işlerini giň ýerinde alyp barýarlar. Kärenleşi ekrançylar seynikalar mineral dökünürdir, suw bilen öz wagtyna bökdönşi üçin edilýär. Muňa özi bu adyklyk ekin bolany meýdanlarda hatarara bejeretini geçirmek, dökünler bilen iýmitlendirmek, suw tutmak işlerini agresenikanyň talaplaryna laýyk alyp barmaklygy uly ýardam berýär. Hormatly prezident bilen özleri bar diýen taýsyl taýlaryň ruhuny zähmet çekýän welaýatyň owa zähmetkeşleri ekin meýdanlaryna ýer-ýerden geç aşama çenli joşgyny zähmet çekýärler. Olar owa hoşalyk önümleriniň önürüşini artyrmak bilen Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyny uly zähmet üstünliklerini besejekliklerini anamlaýdýarlar. Bu işde welaýatyň Sakarçaýga Garagyn Bayramaly Türkmenala Owuzhan etrabynyň kärenleşleri köpleri nusga bolmagy başarýarlar. Ular güýzlük gançygyny ýetişdirmekde hem şondan bol hasal almakda baý iş tejribesini toplaýarlar. Toprağa tohum atylan günden başlap göwnejay hyzmatyny ýoly goýmagy ekinleriň talaba laýyk ösmegi üçin edýär. Etrafın kärenleşleri häzirki wagtda güýzlük gançygyny ýygy etmekde hormatly prezident bilen daşary döwletlerden alyp berýän kuwatly owa hoşalyk tehnikalarynyň güýjünden netijeli peýdalanýarlar.
Äderki wagtda adyklyk ekin bolan gançuguna ide talaba laýyk alınıp barlýar. Geçirilýän işiň netijesinde güýzlük gançugynlary bol hasyl toplaýar. Halal dähmetin gözüne görüp ýaşaýan gulaýatyň usat kärenleşleri gançugnynyň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmegi, hemem ondan bol hasyl almagy maksadyny ýadyr. Edermen hasyl usatlary owa dähmetkeşleriniň netijeli dähmet çekmekleri üçin uly alady diýip ähli şertler dürtüp berýän gahrman arkadamda hoşgallyk sözlerini aýdýar. Berqarar döwletmeden bagtyarlyk döwründe hormatly prezident bilen parasatly başçylygyny hemme taraplaryny pajarlap ösýän edi diýarmydan ähli ulgamlar bilen bir hatarda o wetanagy toplumyna alınıp barlaýan tutumly işler uly rowaşlyklara wesenip özüniň ajaýyp netijelerini berýär. Soňky ýyllarda güneşli kämede ak badarlamadan bolçulugyny biçinetmekde möhüm orny eýleýän meýweli ağaçlary kemale getirmeklige giň mümkinçilikler döredildi. Şol sanda diýarmyzda üzümçilik ösdürmekde durmuşa ornaşdyrylýan işlere gadanlaýan ýokary görkezler bellärlikli ýagdaýdyr. Güneşli diýarmyzda üzümçi Bagdaý hanamy tarapyndan ýylyň-ýylyna bol hasyly kemale getirmekde netijeli işler alınıp barlyp, üzümçilik ýurdumyzyň girdejeli pudoklarynyň birini urlýar. Türkmenistan betaraplyk mekaniýalyna ata-babalarymyzyň bagdyr bakçalary ýetişdirmekde, ekorançylykda bereketli topraga hyzmat etmekde, nesillemede galdyran baý mirasyna, durmuş tejribesine daýanyp daýhan kesbi, zähmet enlikleri bilen ene ýere hyzmat etmegiň inşe türlerini elanan lewaply bagwanlar, bagwy taraplamydan şanly 25 ýylynyň bellenýän ýylyny ýokary zähmet görkezleri bilen jemlemegi maksadyny ýadyr. Alaytyda Türkmen güneşiniň çoğunun kemale gelýän süýjülükde deňi taýy bolmadyk, datly üzümlerden bol hasyl almakda. Eýdigderli alady diýen sewtiň bagwanlarynyň şu nurk çekýän gaýratly zähmetleri hakyky öwge munasipdir. Esasanamy gulaýatyň Halaç, Saýat şäherji etraplaryna üzüm hasylyny ýetişdirmekde netijeli işler alınıp barlýar. Usat kärenleşi Bagdaý hanlaryň ihlasy zähmetiniň netijesinde beýleki owu hojalyk ekinleri bilen bir hatarda datly türkmen üzümleriniň dürli görnüşleri, şol sanda howa toprak şertlemede laýyklykda üzümüň ýerki aralyk hemem giç ýetişýän görnüşleri ösdürilip ýetişdirilýär. Agroteknikanyň talaplaryna laýyklykda üzüm ağaçlaryny kadaly ede etmegiň ýoly goýmagyň netijesinde sebitde bu datly nymatyň bol heme bitkinlik hasyly kemale getirilýär. Häzir günlerde üzümüň giç ýetişýän görnüşleriniň hasylyny ýygnamak işleri ýokary guramaçylykda dowam edýär. Şol ýygnalýan bereketli üzüm hasyly bolsa, ak badarlamadan hemde bereketli saçaklamadan bolçulugyny biçinedýär. Çünki edi diýarmyzda ösdürip ýetişdirilýän üzümler göreniň gözünde okunuryp, özüniň tagamy, öz boşly aýratynlyklary täsin süýjülügiň tapawlanýar. Zähmet söýüri kärenleşi bagwanlaryň armasyny ýetirmekde, şeýle ýurdumyzda alınıp barlaýan döwlet siýasatyny, türkmen owasyny özgörtmekde ýabanlarlaýan tutumly işleri ila tarasyna wagt netigat etmekde. Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary bilen birlikde welaýatyň jemgyçilik gurumlarynyň işgallary uly işçilik görkezýärler. Lewaply Bagdaý hanlary ýerden bol hasyl ösdürip, halal baýamaklygy giň mümkinçilikleri dürdüp berýän ýurdumyzda bagy bosanlygy öwürmekde dyňysyz alady diýen gahrman arkadamda hoşgallyklaryny beýan edýärler. Häzir günlerde dürli urrawançy geçirilýän ýarşlar türgünlüğün kemilleşmegine mümkinçilik berýär. Ýokary netijelere gadanmak sport bäýatçylarynyň esasy wezipesidir. Magtumulat Nakli Ýaşlar Romasynyň merkezi geňeşiň hemde Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruş Institutynyň bilelikde guramagyna stoluň üstünde oýnalýan tenis boýunça geçirilen ýarş üstünliklere weslendi. Taleplaryň özara duşuklary netijeli häsiýeti bilen tapawutlandy. Ýarşlaryň ýygyderli geçirilmegi ýokary okuw mekdebiniň talep türgünlerine hemişe üstünlik kazanmaga mümkinçilik berýär. Ýarşlarda ýeňşe bolan ihlas aýdym duýlar. Oýlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Duşuklar türgöllerin kämilleşmegine ýardym edýär. Çekileşli oýlar tejribe toplamak babatda hem ähmiýetlidir. Ustatlyk artdyrmakda öz boşly mekdebe öwrülýän ýarşlarda esasy wezipe ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Türkmen Owajalyk Universitetine geçirilen ýarşlar özara duşuklardan ibarat boldy. Türgöllerin başarynyny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýarşlaryň ýygyderli geçirilmegi aýratyn bellerliklidir. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar teatraty barada baş müdirligini geçiren ýarşlary hünärmellerde uly gyzyklanma döretdi. Hadyr Derýaýew adyna Maryanyň mugallimçilik mekdebine geçirilen ýarşda talipler öz aralaryny beýatleşdiler. Hormatly alanlar, indi bolsa ýurdumyň welaýatyna we paýtagyna Aşgabatda 19-njy oktýabrda saat 20-den 20-nji oktýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatynyň berýän habary bilen tanışalyň.
Balkın ulayetini tükapen buldu xağırıp demirağıda kulmatalan tegi sekundu 9-4 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetini 10-15 gradus günnüdünü 20-25 gradus. Kenar taraflarına 17-20 gradus maylı vurur. Ahir ulayetini adıken buldu xağırıp demirağıda kulmatalan tegi sekundu 8-13 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetini 6-11 gradus. Günnüdünü 22-27 gradus maylı vurur. Mara ulayetini adıken buldu xağırıp demirağıda kulmatalan tegi sekundu 7-12 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetini 6-11 gradus. Günnüdünü 21-26 gradus maylı vurur. Lewap ulayetini adıken buldu xağırıp demirağıda kulmatalan tegi sekundu 9-4 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetini 5-10 gradus. Günnüdünü 21-26 gradus maylı vurur. Daşoğlu ulayetini adıken buldu xağırıp demirağıda kulmatalan tegi sekundu 8-13 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetini 3-8 gradus. Günnüdünü 20-25 gradus maylı vurur. Paytahtın Daşgabatda adıken buldu xağırıp demirağıda kulmatalan tegi sekundu 8-10 metre etiyen şemal uçar. Hova gecetini 9-11 gradus. Günnüdünü 25-27 gradus maylı vurur. Yurdum boyunça oktyabr ayının 20-sine magnit hadisatynyň gowşak täsirli bolmany araşdyrýar. Ediz watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçüriniň kadadan 13 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bu düzgünleri berip berjay etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary ýapaşymyzy jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanmy Türkmenistan ähli babatlarda ötüşür ösenýär. Ähli ötüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.